Orsiyetin regional suudi Ukrayin dikusorunun navigator Nadia Savchenkani 30 Ağustos çenli tutsuqhanada saklanmagy buyurdy. Onun aklawçysy Savchenkanyň iyun aýynda Günnäwer Ukrainadaky Luhanskiň goloýunyna Orsiyetçi separatistler tarapyndan tutulup Orsiyete alınıp gidilendigini aýdýar. Emma Rus häkimetleri onun Orsiyette tutulanyny aýdýarlar. Savchenko Luhanskiň goloýunda 2 Rus jurnalistiniň öldürilmegini aýplanýar. Serbiyada Qara Geýiniň aýarlar hereketiniň aktivistleri Israýlyň Gazadaky hüjümlerine we ol ýerdäki asuda adamlaryň ejir çekmegine garşy demonstrasiýa ornadylar. Demonstrasiýaçylar Belgradyň Respublika skwerine ümsüm durup protest bildirdiler. 8-nji ýyldan beri dowam edýän konfliktde 800-den gowrak Palestinaly, 35 Israýly öldürildi. Owganistanyň paýtagty Kabulda ýüzlerçe protestçi Israýlyň Gaza dowlagyna edýän hüjümine garşy protestde çykdy. Demonstrasiýaçylar Gazada asuda adamlaryň öldürilmeginiň halkara kanunçylygyny görnetýän bolmakdygyny aýdyp, halkara jemgyýetçiligini bu ganyokuşyklygy durulmaga çagyrdy. Israýil öz hüjüminiň Hamas jeňçileriniň terhidaşy hüjümlerini durulmagy maksat edýändigini aýdýar. Kırgızstanyň Harby sud olarky prezident Kurmanbek Bakiýew gaýbany ömürlük tutsaglyga hökm etdi. Bakiýew 2010-njy ýylda özüni häkimetden agdaran gozgolanda protestçiler oku tutmagy buyurmakda günälendi. Ol Belarusda bosgunlukda ýaşaýar.